Assalamu alaikum Türkmen portal web-saytynyň nähriban tomaşaçylary. Adamzat dörehli bäri ençe mesnut eserler döredildi. Her bir sunut eseriniň bolsa öz borçlu taryhy we mazmuny bardyr. Türkmen şekillenir sunutunda da şeýle eserleriň ençemesi dünýäni. Şeýle eserleri Türkmen sunut ustadlary özüniň döreden täze taslamalaryna halka äşkär etdiler. Türkmen portal web-saytynyň bir eserin tarihinden atlı täze rubrikasynyň şu gezek sanına bolsa Türkmenistanyň suratkeşler birleşiginiň agdasy erkin suratkeş Myratmergen Kulyew 5 sonra atly eserini siziň dikkatiňize ýetirýär. Nähriban tomaşaçylar, Türkmen portal web-saytyna galyň. Bu ýerde Türkmen sunutunda döredilen, Türkmen şekillenir sunutunda döredilen ençeme eserleriň tarihi we bolan wakalar esasynda täze gylykly maglumatlary siziň dikkatiňize ýetirip durarys. Suratkeş Myratmergen Kulyew eseri realizm hem simbolizm çeperçilik akymyna ýerine ýetirilen işleriň biridir. Eserde bir-biriniň akwalyna meňdemeýän 5 tane türkmen enesiniň bir ýerde oturan keşfi janlandyrýar. Olaryň mesahy çaý başynda oturuşyna garamazdan içki dünýäsini, haýsy aladasyny, gam gustosyny bilmek öğrençetin. Suratkeş bu türkmen denanlarynyň akwalyny beýan edýän ençeme simbollary eserde goýmak başarýar. Onu bolsa tomaşaça sır hökmüne oýar. Ençeme ýylmyndan ozal bu owada 5 taş çağı oýuny oýnan 5 soranyň akwaly hem şol oýunnaky 5 taşyň oýunyna çalym eden ýaly dürli boldy. Bu eserde 95 ýaş arkatan bir owada ýaşan çağalygyny bile geçiren Joralaryň keşfi görkezilýär. Eserdäki denanlaryň daşda görewinäki teňmiller, nyşanlar olaryň akwalynaky wakalary tomaşaça dilsiz agsyz gurrun berýär. Eserdäki denanlar hakyky gahrman bolmak bilen gynansak da häzirki wagtda olaryň käbirleri aramyzda ýok. Emma şeýle akwaly denanlary şekillendiren eser halkymyzyň aňyna uzak ýyllarda ýaşaýar. Myratmergen Kulyew eserdäki döreden gahrmanlaryň her haýsynyň öz durmuş wakasynyň tarihi bar. Olaryň haýsy bagtly, beýlekli bolsa tersine. Elbetde, olaryň hemmesi ýakyn Joralardy. Agşamlaryna daşarda oturardylar hem özara mesahy gürrüňe gümrah bolardylar. Çepden ilkinji oturan denany kwal hakda aýtsak, ol durmuşa çykan, emma hiç haçan perdende ýüze düşmedik denan şekillendirilýär. Onuň arkasyndaky görnüş bu denanyň durmuşy ýaly boşluk görkezilýär. Nakkaş onuň ruh ahwalyny açyp görkezmekle ýetynanşýar. Onuň gapdalyna oturan denanyň arka görnüşinde 8 şahaly gurap balan daragyň bolmagy, 8 şahatynyň hem jüýtlik ýaşyna ýetmeden aradan çykmagynyň nyşandyr. Onna galan zatlary diňe ýatlamalar we köne surat albomydyr. Ol bolsa onuň alnyndadyr. Eseriň merkezinde gujaw hasylly enotyr. Onuň arka görnüşindäki hurt geleýän serçeler hasyla duran üzüm, süzülüp duran süzme, olaryň ählisi suratkeşiň goýan nyşanlardyr. Serçeler bu denanyň awadan maşgalasyny aňlatsa, üzüm hoşalary perdent, agtyk, çogluk neberesiniň düdüm-düdümliginiň simbollary. Süzülüp durulan süzme haltasy bolsa, durmuş süzgüjünden süzülüp berken denanyň aklyga ýeten ömrüni aňladýar. Üzüm şahasy ýaly oram-oram bolsun, üzüm dänesi ýaly düdüm-düdüm bolsun diýip neberesiniň köpelmegini dileýän türkmeniň halk aýtgalarynyň çen tutsaň, dokuzy düzüg denanyna eglenmän aýtmak bolar. Çepden saga 4-nji denan bolsa, 95 ýaşyndaky başı bowulmadyk gyýyz. Ol watançylyk urşuna giden, ýaryna garaşyp durmuşa çykmandyr we iki örüm saç öňe atylan nyşan bilen şekillendirilýär. Onuň ýanyna gyýylyk dünýäsiniň nyşany bolan bukça we teoriyagdene gowşuran diýip öz eli bilen bejerip niýetlen tahkiyat görkezilýär. Käse uýlan iki owurt sowap balan çaýyň içinde belkim myhman geler diýen nyşany bolan boýçy bardyr. Ol nyşan bolsa, gojalyp tapdan düşeni göwräniň ursagynda urýan ýüregiň henidlerim frontdan dolanyp geljek ýaryna garaşýan 16 ýaşly gyýylyk dünýäsiniň garaşmak umydynyň öçmänliginiň simbolları. Sağ tarapda ilkinji görkezilen denan bolsa, 4 perdendi, 16 agtygy, 10 çoglugy bolan denan. Emma olaryň hiç biriniň hem güler ýüzüni görmek nesip etmedik batyl denandyr. Onuň ýagty jahan görmedik denanyň nyşany hökmünde hasasyny ahir görnüşinde bolsa, körükleri we üstü ýapylan çolaryp balan tamdyr şekillendirilýär. Çünkü öz elleri bilen perdentlere çörek bişirip bilmedik denan ömrüniň çolaryp balan akwalyny
suratkeş şol tamdyra meňzetýär.